Biz Allah Taala'nın aslında darajabız biyik bolsun, Allah'a jakın bolsun dey turgan bolsok, birөө menen жаңжалдашпайлы. Adamdарды geçirevdi. Birok özüň menen özüň жаңжалдашуу, özüň menen özüň uruşuu bul Allah'a jakındata turgan nerse. Bir uçurda özüňde kiçine akçaň bar. Emne sadaka berбей atasyň dep özüň menen özüň uruşkun. Özüňdün alty sanyň aman mintip karap görüp durup, adamlar tetigintip meçitlerge kattap atat. Emne namaz okubay atasyň dep özüň menen özüň uruşa ber. Biröөнүн baldары Kur'an jattap atat. Koy, maga da ошентип мончоктой kılıp 4'ten 5'ten bala bergen. Koy, men de Kur'an jattataýyn. Emne üçin balaňdy Kur'an jattatpay atasyň? Emne üçin sen bu ayıpty kılıp atasyň? Emne üçin muну kılbay koýduň dep oşo adam özü menen özü uruşa bilse, uşu nerse anın darajasyny götüret eken. Allah Taala nafsibis menen uruşuştu ar biribizge nasip etsin.